Azatik radyosunun orta mekteplerde para mevsiminin başlanmağı var adı beren xavarından sonra bilim edaraları mekteplerde giyin yayran para problemas boyunca prokuratura dörnövlerinin başlamağından xovatir ediyar. Mektep resmileri para vermitten el çekmeyar, gaitam onu xasa hüşkarlik bülen yığınamağın usullorna utariyar. Azatik radios 16. mayda yurdun orta mekteplerini oku tamamlayan yaaşlarin gutorduş suyinaqları qolaylayan vaqtiy mekteplerde para mövsümünün başlanýandygyny habar berdi. verdi. En atalar ogluk ýyllarynyň bilim şahalat namalaryny dörtlük lük 5 bilen beremek üçin mektep ýol başçylaryna ýa para berýändigini yani Bilim edaralaryna giýin ýaýran para barada radioda çykan habardan soň mektepler prokuratura derňewlerini başlamagyndan gorkýar diýip ýagdaýdan habarly çeşme Ага тэк радио 2 хабарчысына курлум верди. Онун sözlerini Türkmenistanyň Bilim ministrligi ýurduň bilim pudugyna qyp problemlerden habar berýän radio habary ýurtdaky ähli mektep müdirleriniň diqqetine ýetirdi. Alaatly we maalim munyň bəlum maglumatlary öre habardan soň aşak bir mektebiň synp joly başy her okuwçudan 100 manatdan ýygnanan pullary ýetine gaýtdyrmaga mecbur oldu. Redaksiýa mektep müdiriniň şahsyýetine laýyk maglumatlary beýleki ýygyçlyklary Mektevin beligisin ayan etmekten saklaniyar. Alantik radiosi Turkmenistanin bilin pudoguna bar vurun problemolar khususanla, giyin ayiran para vermitvara da doamli khavar veriyar. Bu shahadat namalarina para vilen, dörtluk-beysluk koydurun yaslar yerli khavarchilara vore, köprench yerli yokoro hucailana da para vilen giriyar. Yerli khavarchinin maglumatlarina vore, ashgavato kutsilordan yiganan pullorini izana qaytaran mogolimu mektevinne, Direktor mugallymlar bilen yygnaň yığınak gapyrýdyr. Yygnaň dowamyny direktor mugallymlary höşgärlige çağırypdyr. Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň görkeden resmi täzel reaksiýasynyň haýberli çözmäniň maglumatlaryna görä ministrlik mektep okuwçylarynyň parawy we pul çöplemek işleriniň mundan we näke bilen gurulmagynyň üstünli işler. Onuň maglumatlaryna görä ýaňatylar dürli kategoriýalara bölünýär. Häkimýetler ýaňatylardan olorun kategoriýasyna görä pul çöprýär. Yurdun güýçü daralaryny işleýän inatlaryň çağılarynyň pul çöpleri bermeli, sebäbi olaryň öýüdi paralyan. Ýöne yani rus dilli maşgalalaryň mekdep ýaşly çağılarynyň bu ýa hakyny talap edýän dawaçy inatlaryň hemde Daşary yurtlara himişelik diyen inataların çağılarının pul çöpne melde eldeyip çeşme vurrun verdi. Olar yurttan çıkandan san Turkmenistan'ın akı haqiqi yağdaylar varada gururun vermegu mümkünliyip çeşme sözünün üstünü yetirdi. Turkmenistan'ın orta mekteplerini okulçulardan ve moallimlardan yığı yığıdan pul çöpün yer, mekteplerin avatlı işi işleri, klanatlarda prezident portretlerinin çalışılma ve beylik çerler çin pul çöpün yer. Yerli finçlar bilimin hiyy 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 Havarçinin və radio bilən söhbətdəş olan yaşayıcıların bir-birindən xəbərsiz yandığı təsdiqlənmənə görə son illərdə etraf burda Xruz məktəblərinin dolu yapılmağı bilən məktəbi təsəvvüsüz öz dilini həm doğru söyləm düzüb bilməyən yaşayıcı tamamlayan para bilən oxuması heç bir yoxur oxucunu oxa bilməyəcək yaşlıların sayı xaf köpəldi. Adatlıq radio və məktəblərdə para vermit oxucuculardan və ve müəllimlərdən yığıyıqdan pul çöpünülməyə bağlı məsələlər boyunca Turkmenistan'ın bilim ministerliğinden komentar alıp bilmedi. Türkmen hakimiyetleri pensiya pullarına internet çektirip Dasar yurtları da kıçağalarının halinden havar almak isleyen en atalarının önündeki bolonok divarını önkü yıllarda akılından hem beygeltmek kararını gelenemeyen diyar. marda kavar titülen gürlöşen yol ötönlü yaşayıcıların fiyollarına göre olarının bir net sayveri öylerine wifi, internet ara bağlanışını korunadıp Bu mağlumatı yol ötönlü başka adamlar hem tatsik etdi. Bir neçə ay mündənən Türkmen Telekomu arda yığıb öyümüzdə Wi-Fi internet ağı bağlanışını qurup bərin deydik. Hər ayda bir kədə qarıb sonra yart. Amma hər sol bir cavabı. Hər bizdə nokot yoxdu yan sözləri istəyərtib anonimlik şərtinə vurulsun yaşayıcıların bir ayıtdı. öylerini internet ara bağlansını edinmek isleyen adamlar dasar yurtlarda okuyan, işleyen sağlar bilen gepleşip, onların yıllarını görmek, hal yağdaylarını bilmek isleyenliklerini aydayarlar. Eger öylerini internet bağlansı bulan adamlardan soramasak, bizim köpüyümüz sağlarımızın hal yağdayını, ölü deyirdiğini hem bilip bilmeyarız. Onsan, Oların yanlarına gelip gören yollaşlarının berdaki en atasından sağanız on Bidin çağırmak hem yanyna mı bir birini görýär mi dip soraýar. Olur hawa diýip begendirýär dip raýanyň söhbetdeşi taşarky dünýäniň ösün tehnologiýasyna amsynyp bir aşama bolanligini hem söýdüne Adatlıq son qylardaəsər yourtlarda o okuoyan Turkmanistanlı studentlərin yüz5yi oliyan malya qsırqları var ke gi dərli xavar verəər. İrlarının ilən pulun ketlən us studentlər dürlü işlərddi işləp, kətə tagılıqlarını canlarını kim, kupasına salyarlar. Yerli havar sülen gurlaşan en atalar okuogden çağırlarının çekken maliyya kıyınçılıklarını hem tasdiklap, haçan gepleşecek olsak çağamız ya o taydi işliyer ya bu taydi işliyer diyen havaral yartidiler. Çağam hiç ün serp bilen ok. Tapan yerini işlep, iyicek çöreğini kazanmalı ol yardip, yol ötönlü yaşayca itti. Biz çağamızın kesini öz kulağımız bilen eşitmek, yüzünü öz gözümüz bilen görmek isleyerdi. Bular bolsa biz enatalary öz çağatyny görmekden we eşitmekden mahrum edýärler. Biz bu hökümetden gatyn ýagyla diýip bir-birinden bir habar ýaşaýjylar, şol wagt mazmunlary degrençli söhbetler aýtdylar. Pensiýa pullarynyň tygşytlap internet ara baglanyşygyny edinjek bolýan enatalar diňe ýol öten etrawyny däl. Martin Ötünün ähli ýerini köpelýär diýip radio anonimlik şertinde telegrafi işgara aýtdy. başlygymy mundan 3 aý ýyň ýygna gedip, häzir hiç kime internet ara baglanyşygyny gurup bermä. Askawatdan buyruk berdiler diýip, ol häzir gaty ada adamyň internet sektorp bilýändigini, bu ýagdaýyň näçe wagt çekjekdigini bilmeýändigini gurrun berdi. Hünärmeniň tassyklamagyna görä, internet sektor maksulyany adamyň hojalygyny biri daşary ýurtlarda işleýän ýa bolsa, munyň internet çekmek düýpden gadagan edildi. Bu hile adamlara kadir öycük nokodu yok. Bolsa atıp berer tip olari sıpayçılık gülen uğratmak tavsarili. Eger de öli öyli bir yerinin adını tutup şu adama internet çekin deyip aysa çekip bermeli. Olmasa kadagan neyip telegrafi işgari havarçı bilen sökvetteşlik da Bu gadaganlyk bir tarapdan adamlaryň internete baglanyp, hökümet tankytlyan adamlaryň çykyşlaryny dinlemezlikleri üçin giýerilse, ikinji tarapdan daşary ýurtlarda okuyan studentler ene tilleri bilen gepleşip, olary öz görýän kynçylyklaryny aýtmazlyklar üçin giýerilýär diýip, aragatnyş pudawynyň başga bir işgärkem bu aýdylýanlary tassyk etdi. Onun sözlerine göre kadir dasar yurtlarda okuyan, işleyen adamları yuvaşçadan çağırıp yekelikte leksiye geçip başladılar. Men uypeyen ulan mozoktu umarada tizi ananlar yarınip hukuk koruyucular adamları dilhati yazdır yarınip adına edilmalıgın soran resmi adatlıgın yerli havarçisi bilen sökvetdoşlukta itti. Häkimet taşyna gelenine giň bilim özgörtmelerini we internet mümkinçiliklerini wada beren Gurban uly berdim Hamedow. Soňky ýyllarda internetiň kanun düşmanyny hökmünde hem tanalyar we geçen ýylyň başynda ýurdun kanun çykarjylarynyň öňünden çykyşyny kompýuteriň, telefonyň we planşetiň ziýanlary barada ilkinji gedek açyk görüň etdi. Emma döwlet habarlaryny öňe durmakdan ýadamarlykda tankytlanýan prezident öz aladasni adamlaryň garaşsy maglumat almak, aňsat aragatnyş gurmak mümkinçiliklerini aýdaltmak bilen näle, ähem ýurdy ilatynyň saglygyny gorumak maksady bilen düşündirmäge çalyşdy. Levapta bu ýyl orta mektebi tamamlayan uçurum ýaşlaryň soňkujan dawaralary çäklendirilen görnüşde geçirilýär. Mekteplerde dawaralara diňe 1-nji we 11-nji synp okuwçylaryň gatnaşdyrylmagyny we polisiýanyň 25-nji may güni welaýetde gödäwçiligi güýçlendirilmegini garaşlaýar. Bu arada da Türk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Şol bir wagt öňüne habarçynyň maglumatlaryna görä uçurum ýaşlara dawaradan soň oturulşyk gurnamak soňkujany 3 million bilen gutlamak gadagyny edildi. Levapta soňkujan dawara Ukrainasi bilen bağlı polisiyanın gödevçlüğü güýçlendirmek üçin barada habarlar 25-nji maý Aşgabat gününiň tutuş ýurt boýunça has dawaraly ýagdaýda belenilmegine taýýarlyk görilýän wagtyna gabat geldi. Türkmen hökümeti bu ýyl Aşgabatyň döredilmegiň bir ýyl 40 ýyllygyna adatdan daşary taýýarlyk görýär. Türkmen orta mekdeplerine her ýyl 25-nji mayda uçurum dawaralary geçirilýär. 2013-nji ýylda Türkmenistany 25-nji maý her ýyl Aşgabat günü hökmüne belenäp geçmek kararlaşdyryldy. Şonuň bäri uçurum dawaralary Aşgabat gününe gabat gelýär. 1-nji we 11-nji klasslaryň okuwçylarynyň başga okuwçylaryň soňkujan dawratyna gatnaşmagy gadagyn edildi diýip bir magary fişkar adat radiosynyň habarçylygyna gurrun berdi. Orta mekdebi tamamlayan her bir okuwça bir sanym biriktirildi. Şol mogullim soňky jangyny okuwçy tä öýüne baryança <laughs> onu gödäwçülikde saklamaly. Ol son jangdan soň uçurmy öýüne getirip ýene atasyna tapşyrmagy borçly edildi. Her okuwçy bir mogullim gödäwçülik edýär. Tä dawaralar oturup uçurmy öýüne baryança diýip magary fişgary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä vilayet merkezi Türkmenabatda awşam taýgat 7-den başlap polisiýanyň göze güçlüğü güýçlendirmäne garaşlyar. Kafeler we barlar ýapyk türkmen abadyň şäher merkezine ýerleşen bagtyarlyk parky ýapyklygyna galyar. Bir söz bilen aýdylan uçurumlar köpçülük ýerlerine barmalda el, köçä çykmalda el. Toňkujaňdan toň diňe gitmeli we öýe barandan soň meýdan çykmalda el diýip türkmen abadly ýaşaýjaklaryň ýerli habarçylygyna gurrun berdi. Türkmenistana toňkujaň dawaraly köplenç mekdebi tamamlaýan ýaşlary Sonku canlı uçurumlardan davar üçün pul toplanıyar. Koloyda havarçı Türkmen Abad'ın kəbir mektəblərini sonku canlı ön yani mektəbi tamamlayan okuluşlardan 2-5 mün manat faramın kəbir mektəblərini 1-3 mün manat aralığına pul toplanıyanlığını havar verdi. Bu çəriler eli yuqa maşqarların mektəbi utariyan çağalarını qiyin gün etariyar. Yattasak geçen yelle vabda bu qiyinçlikler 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 bu qiyinçlikler